188-nji jelese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu gece sorag-jogap jelesesini goýduk. Umumy suratynda sorag-jogabymyz hop şol live-lerde bolýar. Gün ýaýlymda bolýar. Soň bu tada ýa etek ýazyp soraýarlar, ýa şeýle çykyşyň öňüne gelip-de efire gelýärler. Ýa şo tordan bärde farsyda joft bolmak diýýärler aňa. Şoňa soraýarlar. On bir gece hewas etdim ki şi sorag jogaby suratynda ýüzbe-ýüz goýaýyn. Haýsy biriň soragyňyz bolsa Ýazsaňyz ýazyp beriň, ýok, özüňiz sorasaňyz-da özüňiz soraň. Muşkil ýok. Biz hem-ä aýdaryn. Bilmesem-de bilemak diýip aýdaryn. Şon diýanatda bilmeýän zadyňa bilemak diýmeklige bir ulakan bir dereje berlipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz bir mübarek sözi şu. Ahuna hadis ýadyňa düşýär. Bilmeseň sen, bilmeseň bilemek diýmeli la. Hawa. Şu da ylymdan diýipdir pygamberimiz. Inne minel ilmi şu da ylymdan. Ki bir zat sen sorulanda bilmeseň bilemek diýmekdir. Men başga bir hadis nazarynda bar. Ahuna başga hadis okyp berdi. La adri nisful ilm diýipdir da. Bilemek diýmeklik Pygamber aleyhisselam ylmyň ýarysy diýipdir. Ýöne şuňa bir jüret gerek. Şuňa bir şahamat gerek. Şuňa bir gaýrat gerek-de. Oglan-guşaň senden bir zat soraýar, aýalyň senden bir zat soraýar. Dünýäň ugurda bolsa, bilmeseň bilemak. Talyjak bolup durmaly däl-de. Bilýän de bolsaň da sorjagyny aýtmaly. Indi dünýäň hakynda soralsa, sen ne bara ham gara kem getirmejek bir zat diýseň, bir diňe ýalan boldy. Ýalan bendäni aldadyň. Sen bendäni aldadyň, alansy da men bolupdy, ýa sen bolupdyň. Emma şerigatdan bir zat soralsa, o biz de bara bilmez ýerden bir zat diýseň, bu kim aldadyň bolýar? Bu Hudaý talak ýalan bagladyň bolýar da. Palan zat dogrymy? Hawa dogry. Halalmy? Halal. Harammy? Haram. Şu şerigata bilmeýän zadyňa da hassa durmaly-da, bilmeseň bilemak diýmeli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi pygamber bola-bola sorulan ýeri bar, bilmese bilemak diýipdir-da. Bir gün gelip soralypdyr. Ýa Resulallah diýipdirler, ýeriň ýüzünde iň ki bereketli ýer nire? Pygamber bilemak diýipdir. Hazreti Cebrail aleyhisselam gelse diýipdir, soraýyn. Cebrail aleyhisselam bir wagtda gelipdir. Ýa Cebrail şeýle bir sorag boldy. Ýeriň ýüzünde iň bereketli ýer nire? Hazreti Cebrail aleyhisselam men bilemek diýipdir. Kimde soramaly? Allah Celle Celaluhu'dan soramaly. Allah Teala'dan Hazreti Cebrail aleyhisselam sorapdyr. Jogap şu bolupdyr, ýeriň ýüzünde iň ki behterin, mübarek ýer mesjitle. We iň ki harap ýer de bazarlar diýipdir diýýär. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, şoňa biziň şahamatymyz bolmaly, gaýratymyz bolmaly. Ýumruk ýaly oglanyň bolsun, garaz kem getirjek bolup, getirmejek bolup, molla anaska çöp näşebet diýip, garaz bir aýtjak bolup durmaly. Bilmeseň, bilemak diýsene. Pygamberden näme görende däbi, Biz bola atak sag-aman geçsek, pygamberiň ummaty bolup geçjek-de. Bilmeýän zadyňy bilemak diýmeklik zerur gerekli zat ýani. Şol Nebi aleyhisselam da aýdypdyr diýip, mübarek hadysine gelýär, Men kezebe aleyye mutaammiden. Her kim meni Resula ýalan baglasa diýdi. Şerigatdan bir zat soraýar, pygamberiň aýdan kefi barmy? Bilmez ýerden öz ýanyndan öz bir zat diýse diýipdir. Felyetebewwe maqadahu minen nar, jaý cehennem şoň diýipdir diýip. Oň şu taýdan şu zatlara gaty himmet etmeklik gerek. On bu gije awalky soragy ki, bu gije men şony özüm teýýarlap geldim. Töwerekden de hop birsi şoň üstüne sorag da boldy. O da şu ki gynansak da bütün jahanda da bir jamaat bar. O gynansak da şu jamaatyň Türkmen sährada da şu döregli. Ol özlerine Kurany dakypdyrlar da. Kurany diýmeden menzurlar näme? Bütün hadysları kabul etmeýärler. Hadys Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözleri Kur'an şo bilen açyklanýar. Şony küllen kabul etmeýärler. Näme üçin kabul etmeýän diýip sorasaň, Onda biz Kuran adamlaryň üstünden geligilýär-de. Adamlaryň üstünden gelen zat diýýär, hop neslender, nesl neslender nesl. Bu diýýär, arada diýýär, ne for bize ele geleligi bildi diýýär. Hop jogap şuň üstüne, hop Kurany ne diýse ynandyňyz onda? Kuranyna Cebrail sen sana getiren ak. Ya peygamberden sen eşden ak. Kuran kimiň üstünden geldi? Kuran adamlaryň üstünden geldi da. Kur'anla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýeden gidende inelekem şuparym bir Kur'an kitap dedi. Şuparym bu kitap dedi. Bölek bölek köpsi hafızany Kur'an'ın yüreginde hurmaň ýapragyny ýazypdyrlar, hama ýazypdyrlar, entek-bentek kagyza ýazypdyrlar, bölek-bölekmişdik Kur'an. Bu jüdägäne bir şuny kitap demişdik. Nähili kitap bolapdyr Siddik radiyallahu anh wagtynda? Bir 70 tane kary şehit bolýar. Om Hazreti Omar radiyallahu anh başlyklaýyn gaýgat ýaşy 70 nefer kary bir jende şehit boldy. Ýene falanca şehit bolsa Kuran elden gitse gidamaly. Näme deýli, ha näme deýli? Maslahat berýänler şeýle ýa Siddik, geçin kitap edip düzeýli. O da başda kabul etmäpdir, soňram kabul etýär. Om belli-belli karylary ýygnap, şu Kurany şu tada bir kitap edip çykarýarlar. O şonda kitap bolupdyr. Hop, şul adamlara aýdylmaly gürrüň şi. Kurany näpar ynandyňyz siz? O Kuran adamlaryň üstünden gelipdir da anda. Kuran meger pygamberiň wagtynda kitap bolup düzeldimi? Ýok. Siddik radiyallahu anh wagtynda gelip kitap bolup düzeldi. Hop, Siddikden bäri arka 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 adamlaryň üstünden gelipdir da. Eýni şu suratynda hadysda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda ýazylýanmyşdyk. Pygamberimiz awail be'setinde menden Kurandan başga ýazmaň diýipdir. Sahih Muslimde hadis gelýär. On soňram ejaza beripdir, ýazyň indi diýipdir. Şon Kuranyň bir has bir tertibi bar. Kelam fark edýär hadisden. Soňram ýazmaklyga ejaza beripdir. Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anhuň jüdägäne has bir kitap zatlary barmyş. Jüdägäne hadis ýazypdyr. Siddik radıyallahu anhu Siddik bolup hadis ýazypdyr. Ýazanlygy sabyt. Bu diýär ki, Pygamber wagtynda hadis ýazylmadyk bolsun. Ýok, ýazylypdyr, şo wagtda ýazylypdyr. Ýöne umumy suratynda orada bir hafyza barmyşdyk, bir äjibi garyp hafyza barmyşdyk. Ýazmapdyrlar, ýöne ýazypdyrlar. Ta gel bärik bärik arka arka Hazreti Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh wagtynda da hasdan külün kitabat başlaýar ýani. 99-njy ýylda Gameride bilýän. Otam sözüň gysgasy indi aýtjak bolýanym şo jamaat ki hadisi inkar edip gezip ýerle, ýaňky aýdýan şübheliler bilen zatlary bilen Şola gynansak-da türkmen ili arasynda-da şola döregli. O şu ýaňy arada bir şafatyň hakynda munazara etdik ahym biz. Şu şafaty gelip näme inkar etdiler? Çünki şola hadisi kabul etmeýärler. Hadisi kabul etmäni şafaty inkar etdiler. Ki gynansak-da şu wagt şu türkmen ili arasynda şolara baş bolup bir adam da şolaň marahim tiresinden. Ki ola marahim ýaňky WhatsApp-da öz guruhlary bardy. Sonra onu monhel etdiler. O Telegrama geçirdiler. O meni çagyrýarlar soň üçin soň. Men de baryp şoň gürrüňlerine gulak asýan, başa gaý. 4 rekat namazy Kurandan sabit etjek bolýan, sabit etip başarakly bar. Şu 4 rekat namaz bar. Bu namaz rekatlar Kuranda ýok da. Şu özleri istinbat edip şony garaz başarman goýdular. Ahyr agyzlar köprüp köprüp. O men çagyrýarlar eçerik. O men oň başlygyna aýtdym, palany diýdim. Sen meni çagyrýaň, saňa şerigat boýunça bi ijmaý ummeti islam size kitap kafir diýýär men diýdim. Men musulman, saňa ummat islamyň ijmasy bar. Hadys inkar eden adama kafir diýlip dur. Men seň jemiňde men näme görjek günüm bar meň diýdim. Aw nesihat berdim süýjülik bilen toba gel diýdim. Bolup bilen gün sen näme diýdim. Indi şu aýtýan kefmi men kitapdan okyp bereýin. Näle kem o däl. Mowlana Muhammed Omar Serbali rahmetullahi aleyhiň şi fetawasy. Haýsy jildi? Näle kem. Awwalky jildinde 70-nji sefesinde istifta soraýalýar. Sorag edipdirler. Munkirin hadis mi guýan. Hadis inkar etýärler bar. Ma fakat bi kelamullah amel mi konim. Kur'an amel etjek. Bu hadis de kabul nedarim. O näme diýip? Zira heme hut sahte hassan. Bärden becerilen bula diýe. Demurde nikahin afrat. Şul adamlar bilen şoň gyzyny alyp bolýarmy? Şol adamlaň. Ýa gyz berip bolýarmy? Ve hudana çimi çok mümkin. Şoň hakynda näme höküm bar diýipdir da. Onda jawap diýe bi ittifaqi ulama ehli sünnet. Bütün ehli sünnetiň ulamalarynyň hemmesi we mujtehidini ehli teşeýýu. Şigylaryň da ulakollary. In munkerin, hadisi inkar etýärler, mulhid we kuffar diýipdir. Şular mulhid, kafir şular diýipdir. Nikah kerden ezanaha, gyz almaklyk we nikah dadan doktorany hutbanaha, ýa gyz bermeklik haram gatyýet diýipdir. We gaty taallukat ezanaha, baryp gatnaşmaklyga da hiç ejazaň ýok diýipdir. Azana farz lazym es diýipdir. Bir adam kafir bolsa, şol Alty porum kafir bilen gatnaşmaklyk bar, şoň arahym bir aluw-beruw etjek bolsaň, meriz bolsa soramaklyk, bergili bolsa elinden gelen kömek etmeklik, şu zagyrda ejada bar-da. Ýöne kalben gawy bolmaklyga ehtiýajy hakymynda ýok ýöne. Ve kat taallukat azany farz lazym es. Hagir Risale-i Mustaqil derre dana nebeştem diýipdir. Ki bir çap neresiydi diýipdir-da. Ismi ady näme? Tişe-i hamiye hadise nebevi berrişe hurafat-ı sadygy tegevi diýipdir ady. Haşiýesine ýazypdyrlar, ýok, şol Molana çap bolmady, Molana soram şony inelekem çap edipdirler. Bu da Fetavai Kuhven ine şuň ikilenji jildinde mahsus ştada görä bagşy penjum inelekem Risale-i Tişe-i Hamiye Hadis-i Nebevi berrişi efkary puç Sadyk-y Tegevi diýip şuňa mahsus bir risala bar. Sadyk-y Tegevi diýeni şo zamanda indi bu diýir diýe öldürmen habarym ýok. Şu zatlara baş bolup barahym jamaat bolup döräniň biri, döredeniň biri. O zaman hakynda Mowlana uzak gürrüň beripdir da. Ahyrda ştada men şuny okyp berjek bolýan ki baraýyn inşallah galan bar sorag jogaplara. Ahyrda we feýsele we fetwa-i ittifagy we ijtimai ulema-i ummet ber guruhi ki munkerin hadis-i nebevi sallallahu aleyhi ve sellem başan. Kulli ummet şuny aýtýar. Hawa. Nirde iner eken bir 1387-nji ýylda diýär hijri gameri. Şu 1445-nji ýyl näme? 45 mundan vursak, 80 ondan vursak näçe bolýar? 67 ýyl bolýar, şeýdem. 67-70 ýyldan mundan ozal dörän jemaatçy diýär-de. Gulam Ahmet Perwiz, şu Perwiz Gadiýany bar. Şoň üstünden bir gaýdan zat diýär. Otam ştada we emsalu az munkiran hadis ki hudra be ehli Kur'an marifi kerde budan biz ehli Kur'an diýip aýtdylar. Bädi ber berisi afkar we nazariyat üçin şonuň aýdan pikirlerini, berýän duýgularyny ulamalar gawy elekden geçirdiler diýär. Ulama-i ümmet ve zuama-i millet ittifakan ve ijtimaen hemme ümmet bolup diýär, az her gyşr misli Diyubendiyan. Diyubendi diýip bar ahim bu bir jedid jemaat diýär. Diyubendi bize diýerler, Hanefi mezhebiň gaýym pogtady Hindistanda, Pakistanda şoňa märuf bolupdyrlar da. Bir obaň ady o. Diyubendiyan diýipdir. Diyubendiler ve Birilibiyan. Birilibi diýerler şu Pakistan, Hindistanyň bedgatylaryna diýerler. Ve ehli hadis Mezhep gerekýär diýipdir olla. We ulama ehli teşeýýu, şigalar, belki umumy merdum berelhin guruh in fetwa zirra tahrir kerde, şahsakda fetwa bar. We der mejellecat we iştiharat hem pahş kerden kulli dünýä üçin ýaýratdylar diýýär. Näme ahyr fetwa näme? Ki in guruh kafir diýipdir diýýär. Olam şu taýdan ilerlekem ştada tamam ulamalaryň atlaryny getirýär. Mufti Mehmet Şefi Osmani falan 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 falança ilerlekem 22 däne alymyň adyny getirýär. Şu 22-iň içinde ne bar ahim ilerlekem Mekke-i Mukerreme'de ulamalaryň atlary bar. Medine-i Munawwerede ulamalaryň atlary bar. We şu suratynda ştada Birelewi, ýagny bedgatydan ulakalaryň ady bar. We şu suratynda gaýry mukallitleriň de ulakalarynyň ştada ady bar. Onda şu taýdan sözüň gysgasy Şola şu wagt Türkmensährada täze bir gürrüň çykaryp başladylar. Şol adamlar bilen sözüň gysgasy gardaşlar. Menä şu okyp barýarkam dodagym dişleýän dogrusy ulamalar şu kafir diýen agyr kep da, bilýäňmi? Agyr kep diýseň agyr kep. Soňram-da näçe tane fetwa da taýýar getirdim bular da okyp berdim ýani o da Bahr Raýykda Hanefi mezhebiniň kitaby. Şaýat bir diýsin da Mowlana Omar Serbazi kim diýsin bilýäňmi? Ýok, nälekem. Hanefi mezhebiň fyky. Bahr Raýyk 5-nji jildinde 150-nji sefesinde Mektebi Şamileden we men yunkir şefa'a. Haýsy bir adam ki şefaati inkar etse, ew ru'ya ýa kyýamat günü Allah'tan görmekini inkar etse, ew azabil kabr ýa kabr azaby inkar etse, ew kiramel katibin ýa kiram katibin hareketleri diýipdir, ýa şufarym fe huwe mubtediun ehli bidgat şo diýýär da, bilýäňmi? La la yejuz al iqtida bihim. Namazda şonuň yzynda durmak dogry däl diýipdir. Bular ýene ganymat aýdypdyr, bilýäňmi? Sonra Menakil Felahda, Şerh-i Nurun İzahda, awwalky jildinde, 110-njy sefesinde, Fela tesihhu imametu munkiril ba'th. Ol adamy ki, kyýamat günü inkar edip du, ew yunkiril şefa'a, şol adamdan imam bolmaklygy millete namaza dogry däl diýipdir. Haşiýe Tahawi Tahtawide-de gelýär, Ala Merakyl Felahda, Babyl Imamda, eýni şu gürrüňi aýtýar, Fela tesihu imama. Şul adamlar ki şefaat inkar etýärler, şulaň ymam bolmaklygy dogry däl, şolaň yzynda namaz okymak da dogry däl diýipdir. Ona Fethul Kadirda Ibn Humam rahmetullahi aleyh o 7-nji 8-nji garnyň adamsy. Babul imamatynda awwalky jildinde 35-nji sefe näme diýýär? Ve la tejuzu salat namaz okymak dogry däl. Halfy munkir şefa'a şefaati inkar duran adamlar bar kyýamat güni. Şolaň indi namaz okymak dogry däl. Kefin ewe oturyp zat ahyr näme diýýär? Li'ennehu kafirun diýipdir şta görýäňmi? Açyk kafir şular diýipdir. O näme diýip? Şon dinden belli bir zady inkar etmeklik adam näme etýär? Dinden çykarýar. Goşumça sözüň gysgasy şola bilen oturyşyp turmadan gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Şol adamlara Esselamu aleýkum diýip aýtmaklyk dogry däl. Saňa salam berse fakat aleýk diýmeklige ejaza bar-da. Aleýk diýmeli. Wa aleýkum esselam diýmeklige ejazamyz ýok ýani. Allah hemmämize towfik bersin. Bu taýda musulman dogan bir sorag şi, başga bir adamyň malyny satmaklyk hukmy näme? O bir mezhebiň gürrüň däl-de bilýäň. Külli ähli sünnetde kesekiň malyna, kesekiň malyny satmaklyk haram zat, hiç wagtda ony istifade etmeklik de dogry däl-de. Kesekiň maly ki dursun, bir seň ýanyňa bir furguna amanat goýýar, şu amanat maly istifade etmek dogry däl. Bilýäňmi? On bu bir bellije gürrüň, bir aslen dogry zat däl, ýani. Ýa külaberdary diýipdir-de, onuň munuň başyna gelende külä geýdirýär. Pygamberimiz men gaşşa feleyse minna diýipdir-de. Hyýanat eden adam biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Bu bir mezhebi gürrüň däl, bu bir imany gürrüň ki külaberdary her suratynda allamaklyk. Öten agşam menden biri bir zat sorady. Sagat 12-den geçen sen öten agşam biri. Jan Hudaý ýatmak men bir men ýatyp bir bir ýatmaýan özi. Şo wagt Rahmatullah ýaňky iri garda sen ýatyňamy sen diýdim. Onda diýä men ol ýaňky Neýsanda işleýär-de. Men ne ýük gurýan diýä. Osam diýä ýüküň eýesi diýä men görüp durun diýä. Berjek ýerini allap dur diýä-de. Men ne bilip durun şuň allap duranyny diýä. Men näme etmeli ştada diýä. Men oňa diýdim, wada eger şol tarap senden şo kefi kef edip kabul etjek bolsa, seň wezipäň şoňa aýtmaklyk. Käwagtlar bolýar-da, bir kefi sen aýdaňda senden kabul etmän gaýtaň ulakam bir bela döretýärler. Ferezen nauzbillah, sen maňa belany siz bagyşlaň, biri-biriniň zenanasyny, adamsyna hyýanat edip ýörenini görýär. Dosty, zenanasy dostuna hyýanat edip ýörenini görýär. Bilip dur, emma bileni bilen aýtsa, kabul etjek ýaly. Näme etsin şo zada? Bir ýok şumara bilen we her nefi bir gyşyk suratynda şoňa habar bermeklik wezipe boldy şu ätde. Kabul ediljek bolsa, onda aýtmaklyk wezipe özüň. Men oňa diýdim, şeýle-şeýle sen senden kabul ediljek, ony kabul ediljek. Kabul etme bolsa, musulmançylykda ulakan şertçi. Özüňe söýýän zady halka söýmeli. Özüňe söýmeýän zady halka söýmeli. Sen görüpdiň birine hyýanat bolupdy. Halk şony görüp durupdy, saňa aýtmasa näjire bolar? Aýny şu suratynda bize borç bolýar, benehbe ähsen şony aýdyp da bany başdan sowmaklyk ýani. Kesi ki ba geriye tobe konet. Aýa tobe baisi bagşyjy şüden gonahane kebir we kuçek mi şebet. Bir adam aglap tobe etse diýýär da. Otam şoň günäleriniň kiçik ulakan günäleriniň bagyşlamaklygyna sebäp bolýar. Muňa dikkat ediň, o günä kebire bolsun, sagyra bolsun. Sagyra günä ki tobasyz da bagyşlanýar. Sagyra günä ýene beter az ýöne. Şo bir kaide bar o de. Sagyra günä hamana o de namährem şeýle bir gözleýän sagyra şy. Has edip bir gözleýän sagyra şy. Öwrülek gözleseň, öwrülek gözleseň sagyra dowam eden kebire bolýar. Hop, bu tarapdan arak içmek günah kebire indi. Toba etseň kebirelerine galmaýar, bagyşlanýar. Sagyran dowam berseň kebire bolýar. Kebireden toba etseň kebirelerine galmaýar. Şu bir düzgün özi. Indi bir adam toba edipdir, halis. Sagyra günäler dehretiň berekedine, arazaň berekedine, sadakaň berekedine bagyşlanýar. Emma kebire günälara Allah towfyk berip aglamaklyk da nesip etse, günäleň bagyşlanjaklygyna şek ýok. Ýöne jobran etmeli zatlar bolýar ortada. Ferezen aýallygynyň hakyny ipdir mirasda. Dädesiniň nahak ýewine degipdir. Aýalynyň nahak ýewine degipdir. Hemsaýaň ýerine giripdir. Şoňa meňzeş bir ýa hak gollaba boýnuna, ýeňlidene öçe gürrüň Hudaý bilen öz arasynda namaz, araza, zekat bermekdir da ol. Ýöne toba günäsi bagyşlandy. Ýöne şola jobran bolmaly. Ýogsam olaň mahym agramy kyýamatyň jaýynda bolýar. Men düşündirip bilemok aýtýan zadymy. Öz bilen Hudaýyň arasyndaky günäni halysana ýalbardyň, Hudaý seni bagyşlaýar, ýöne jobran etmeli zatlar bar. O biz bilen bendeniň arasyndaky gürrüňde bolýar-da. O-da ýöne toba diýen bilen bolmaýar. Hakypdyrys, gewne degipdiris, töhmet urupdyrys, haýsy bir ýagdaý bolupdyr, zerur razy etmeli. Elbetde bir zat bar-da, sen biriniň gyýbatyny edipdirsiň, töhmet urupdyrsyň. Bu her nehwi On şonda baryp oňa gulagyna palanjam bärik gel, men-ä toba etdim, seňe palan ýerde töhmet gurdum diýmeli-dä. Men seň gyýbatyňy etdim. Adamçylykda beýle şeýle kemçilik bolýar, zat bolýar, bagyşla ol öz hakyňy diýmeli. Töhmet gurupdy, eger şoň haýsy bir kemçilik edipdirsiň, jobran edip bolýan bolsa, jobran etmeli ýani. Nauzbillah gelipdir, mysal uraýyn, biri bir bilen zyna edipdir. O tarap-da razymyşdyk diýerler. Hop, razy bolsa, hop, indi oňda boýunda zat ýok, munda boýunda zat ýok. Emma tarapy nauzbillah kitapda gelýän gürrüňdaşy, nauzbillah tarapy zor edipdir. Bu da indi toba edipdir. Hop, näme etmeli ustada? Dogry fetwada gelýän gürrüň şu, şony razy etmek üçin şuň boýunda däl diýýär-de. Şuny ýamaşsa-da oň ýanyna barsa, oňa namährem. O ýamaşadan gürrüň etjek bolsaň, ol olakan gürrüň-da. Ýamaşa näme töhmetleri orta getirýär gaýtam, ýene aýak taýsa taýamaly bidöwlediň. Oň şu taýdan o taýdan oňa hak nas diýilmeýär diýipdir. Hä men ýalak ahun, awal düşünişmänden ýalňyş fetwa beripdim. Ýöne ýa Allah men bagyşlap ber diýen bilen bolmaýar. Baýat şu fetwany dogrulamaly. Ýamaşadan gürrüň bermeli, millete aýtmaly men falan ýerde men ýalňyşdym. Şu şeýlemijik men şeýle şeýle aýdypdyryn diýip. Oň şu taýdan o-da kebire günala set dese 100%. Ýagny toba bilen bagyşlanýar, ýöne jobran etmeli zatlar bar. Nägadar günäli-de bolýar, sen bilen Hudaýyň arasynda talyp arak içipdir-de. Arak içipdir. Ýa şoňa menen şalahym ýaňky agzyny alasym gelenok. Bir günäli edipdir-de, bir hak nas ýok. Fakat toba-y halysana gerek ýani. Toba-y halysanyň üç tane şerti bar. Ýürekden şu eden işine gynanmaly. Ýa Rabbi Alla bagyşla diýip ýalbarmaly, öwrüläp etjek eýdi ähdi peýman baglamaly. Şunda halysana dursa Alla Taala zerur oň günälerini afw etjekligine hiç bir şek ýok, belki toba tobalygy çyn bolsa, tobe nesuh bolup şol tobasynda dursa Alla Taala fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Näçe günä eden bolsa sogap da ýazjak diýipdir Hudaý Taala. Bir şerti ki tobasynda dursa ýani. Hop. Hop. Bismillah. Suw içmeklikde de taryman 7 däne sünnet bar. Elhamdülillah. Suw içjek bolanda awal başyna oturyp içmeli. Bir dik durup içen meniň günäsi ýok. Ýöne adat edinmeli, sünnet Resulullah suwy oturyp içmeli. Meger zemzem suwy dik durup içmeklik gawy. Suw oturyp içmeli. Ozam içmekden bir içinde gözlemeli. Çöp çalan bir zat gaçan bolamasyn. Ozam Bismillah diýmeli. Ondan başda biraz datýan şeýle. Mezmez etmeli la. Şaýat neft bolsun belli däl, şaýat ýamanlyk edip başa bir zat berler bolsun diýýän. Şeýdip nebitçelle bar. Şu form arak berlen adamlar bar da, datýaň, nefesiňi suwuň içine bermeli, kenara çekmeli. Onam ikilenji gezek kärde içýärsiň. Ýene-de kenara çekmeli. Om ahyrda da galanjagyny yňdarýarsyň, onam elhamdülillah diýmeli. Berekella. Sag el bilen içmeli, sol el bilen şeytan içer diýipdir. O Pygamber Hudaý diýipdir, suw içeňizde diýipdir, düýäňki ýalak içmäň diýipdir da. Suw içeňizde düýäňki ýalak içmäň diýipdir. Şu barym üç bölek içmeklikde Pygamber Hudaý diýipdir, ellezdu diýipdir, hem süýji bolýar diýipdir, we erwa gandarýar diýipdir. Suw içeňizde düýäňki ýalak içmäň diýipdir. Düýe näme etýär? Belli zat, iki aýagyny açýar. Oňam kellesinde urýar, gidip otyr, ýogsam bilýän, ta dolýança. Oňam sen ne bar parçaly yňdarsaň, garnyň çişip gitýär, ganmaýaň ýöne. Täze zerer de bar adama. Din da, şöyle ne kadar din din diýdim, ibadat diýär ki, ýani ýa namazyň gürrüň däl. Tarihi zindigi de din diýerleri. Şuny öwredipdirler. Ha berekella bir zat da bar, sag elmen üstünde men ýaňy bilen tor görünýär. Ýogam arda ben öwrenişdim ki, men live içimde şeýdip içýärdim, bilýär şeýle. Dige hiç kim gürrüň etmesin. Ahun aga stol bilen diýip başa görüp bererler ba. Ýok, stol köke diýýär gurbanyň bilen. Takdyr şonda. Aýna da rubru. Hawa, aýna rubru bolýar hawa. Hop, ýene bir sorag. Hawa. Kelime hangahdan istifade edilýär. Hangah diýip şol sofçylykda bir üýşülýän ýere diýilýär. Şondan istifade edilýär bäzen, şondan irad alýarlar diýýär-de. O da bir at bar-da, atda bir mana bar. Şu manany ýetirmeden üçin at goýulýar. Şu hüjre diýilýär-de. Karyçylyk diýilýär. Molaçylyk diýilýär. Kelasy zaman diýilýär. Şu at nämäni belli etýär? At şo şo mehwedede şo mejmuäň näme etýäni üçin belli etýär-de. Ondan başga bir hiç zat däl. Hangah diýip-de şol sofçylykda, sofçylyk şerigata görä bolsa, şol şerigaty, tarygaty, hakykaty öwretýän marahim ulamalara diýilýär. Ol bir başga bir zat däl ki, biz ada hassas bolar ýalak bilýän. Her kim wada sofçylyk hakynda gawy bir fehme geljek bolsak, bir kitap bar, hem arabi ýazgyly, hem farsi terjime boldy. Rabbaniýe la rahbaniýe. Mowlana Ebul Hasan Ali Nedibi rahmetullahi aleyh şony arapça ýazypdyr. Mowlana Abdulkadir Dehgan hafizahullah Zahidanyň ulakan ussatlarynyň birde şony terjime edipdir. Eger ady adyma düşse, hawa. Ahuna kömekleş. Rabbaniye la rahbaniye. Kitap tercüme boldy. Belki Allah yzy ýadyna gelsin. Ohm şonda şo bir mesal durýar, şuna aýtjak boldum beter. Ha. Şonda bir mesal durýar. Sowçuluk diýende diýen nagada adamlaryň imany syh sokýan ýaly bir gürrüň aýdyp dur-da. Sowçuluk diýende diýen. Elbet ki, gumra sowçular görüpdirle, başga bir adam diýerler diýýär-de. Ohm sen ýahmana sen şu wagt perde şu wagt çekdirme da. Bir adam çekdirme iýipdir. Şu kitapda şol misal getirýär-de. Men amyýanarak aýtýan. Bir adam çekdirme iýipdir. Ozan marahim bu da şony iýip mesmum bolup barahim küle marahim aşa düşüpdir. Sonra çekdirmen agzyna da gel ýüregi bulaşýar diýýär-de. Emma sen şoňa diýip baryp aýtsaň-da şeýle-şeýle bir däne nahar bişirjek biz. Tüwsi bar, etini içine gömýärler, suwuny çekdirýärler, palan etýärler. Çekdirmeýän adyny tutmasaň gawy diýip aýtýarlar diýýär-de. Şu çekdirmeýän adyny tutsaň diýýär, ýo ýo maňa gerek diýip aýtýar. Baba şu ikisi bir zat şoň. Şerigat bar, tarikat bar, hakykat bar. Hoşuň üçüsi-de her musulmana gerekli zatda. Şerigat diýenler zahyry emr. Tarikat diýenleri batyny emr. Näme diýip aýtdygy sadaja gürrüň. Ýa jerihän başynda aýtdym, indi bu sorag jogap munda da aýdaýyn ýaly. Şu wagtda sakgal goýmaklyk şerigat. Şu sakgal goýmaklykda niýetiň halis bolmaklygy tarikat diýdi. Başga bir zat däl o. Gürrüň bermeklik şerigat. Gürrüň bermeklikde niýetiň halis bolmaklygy tarikat diýdi. Garyplary doýurmaklyk şerigatyň hökümi da. Şol doýurmaklykda Allaň razylygyny gözlemeklige tarikat diýdi. Ağlamasynlyk şerigat. Ağlamasynlykda zähmete düşseň, Allah'ymy Allah'ymy sen sen onu tarikatda geçýäň. Ağlamaklyk aslyn zehniňe gelmese, sen haýgaty ýeten adam diýerdi. Oma çok görýänim, hangahyň adyna bir hassas bolar ýaly at Şol mejmuada edilip duran işe aýdylýar. Ama ady hassas bolmaklygyň hiç bir manasy ýok ýa. Ha berekella. Tezkiye we ihsan hawa. Ýaňky Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyhiň kitabynyň ady Tezkiye we ihsan farsi. Oňam kime PDF gerek bolsa meň kanalymda da bardyr. Bol tapmasaň ýa tapyp bereýin. Şu kitaby okysa sogapçylygyň hakynda beter bir jalyp kitap ýani. Migûyen xude Wehhabiyun der beýneşün ihtilafati hes. Çend ihtilaf der beýne ana towzih deýid. Muň hakynda bir uzak gürrüň, ýaňy tagryban bir lehze häkisinde getireýin. Çün kanalda da şular men goýdum. Sanyny aýdyp berjek bolýan inälekem. Ihtilafy gaýry mukallidin bahem. 37 37 jelese 37 magala. Şul gaýry mukalletleň ki Kuran sünnet Kuran sünnet diýip bile mezhep gerekýär diýdiler-de. Amma Kuran sünnet bakany ihtilaf bolmaly diýdiler-de bile bilýäňmi? Kuran sünnet bakany bir bolmaly diýen şol ýerde öz aralarynda inçeme ihtilaf bar. O başdaky makalalarda näme hakynda ihtilaf? Agyda hakynda ihtilaflar bar. Bir de dört mezhep ehli sünnet agydamyz bir. Muşkil ýok arada. Çyn hakyky ehli sünnet bolsa. Emma gaýry mukalletler gynansak da bar agydada 8 jemaat boldular. Furuatda da kän bir-bir ihtilaflar bar yani. Om şoparın bir orta gelip bir hiç bir edin işleri bolmaz şudan. Bu wagtda bir Hindistanda şuň hakynda ulakan bir munazara bolupdyr şu gaýry mukalletler bilen. Muny Nedaý Islam ýaňky Mahnama däl-de Fesname Zahidan bir fesnamasynda şony ýazýar. Mowlana Menzur Neýmani rahmetullahi aleý şola bilen siz şu Kuran hadys diýip orta geldiňiz. Hop Imam Azam rahmetullahi aleý Kuran hadysdan höküm çykarypdyr-da. Dört mezhep-de Kuran hadysdan höküm çykarypdyr-da. Meger olar nireden getiripdir hökmi? Kän oklaşýar şolar bilen bilýäňmi? Kän aýdyşypdyr diýýär-de. Kabul etmekdirle. Hom ahyr diýipdir-da, bir göreýin diýýär-de ahyrda, bular yslama näme hyzmat etýär diýipdir, bilýäňmi, şo wagta. Bir göreýin diýipdir, aga şular yslama näme hyzmat etýär diýipdir. Ahyr şu gün bolan zatçy ki hiç bir ummata şulardan peýda çykmady, gaýtam agyda-da sekiz jemaat boldy. Hop şu Türkmenistanyň özüni hesap edeýli. Şu Türkmenistanda şular bar-da, mezhep gerek ýa diýip durarlar. Hop şula bir gör şu hurujy bar-da, hurujy. Şu işiň netijesi näme şi? Gözümi bilen görüp durus. Hüjreleri tap-takyr bolup barýar. Metjitleri boşap barýar. Hiç bir bitiren işleri ýok ortada. Hurujy keşlerden çykyp dur-a. Emma ondan öňçäk ki şu Türkmenistanyň gaýry mukalletleri mezhep gerekýär diýip duranlary Şu mezhebe paýbent ulamalar bilen jemaat tebliğine arkalaşyp, goşulyşyp gidip gelip duran wagtlary hüjrelerinde bir rownak bardy. Metjitlerinde bir rownak bardy. Beter işler öwe barýardylar. Emma Babyr açylan gözi belkem açylsyn, oba bolup dargadylar ýani. Men adyny tutmaýan, tutasym gelenak ýani. Näcre obady. Metjitli, mekan, tälim, täallum, bir haýyr-hahy bir äjip bir bolup barýardylar. Geldiler bir gözüňe döneniň yzyna düşdüler. Kuran sünnet, Kuran sünnet bu kuma hücrelerde boş galdy, obalarda küllem barahim. Gaty diýanatdan gatyşla zerer çekiyor diýen. İşte hadi yine böyle çıkma yaptı. Hawa, bir ýanky awwal kyny men derbali näme şi? Ha, ikisi bir zat şey dälmi? Tamam. Men ol başga bir adam kaýdym. Şu jelit hop şu wagt şu erzhay dijitalyň gurrunda bilýän. Men adak tenek tahkyk etýän. Ha, şu erzhay dijitalyň hakynda umum ummaty musulman ulakan ulakan mujtehitli zatlar bar-da. Umumy suratynda dogry däl diýip boldy. Belli belli ulamalar dogry diýerler. Olar iki re'sut ile terazi evvel ummet islam umumy suratynda şuňa bir ak ýüz kökeden akla. Ýöne gözel amana şu wagt onuň üçin taksim edipdirler da. Otursun. Bir sürü erzle bar ki euro bar, dolar bar. Ya şoňa meňzeş tümenimiz de bar erz bolup çyksa. Ha. Şoňa meňzeş barahym, haýsy erzi ki, wagam bir döwletiň poştwanasy bar. Bir döwlet şoňa arka çykyp duran bolsa we sen şu memleketde ýaşap beren bolsaň, şoňa ijaza berildi. Feleze haman şo birden erz bar. Çin şoňa arka çykypdyr, poştwanasy bar. Emma men Iranda otyryn. Maňa olaň häkisi arka çykmaklygy ýok bilýäňmi? Maňa şo dogry däl. Haýsy bir ärzleri göze sözleri gysgaldaýyn. Ol ärzleri ki poştwany döwletisi ýok. Bitcoin kuýleň arkasynda hiç bir memleket şon jüdägeni boýun alanak ýani. Omşa arada hatda meň öz dostlumdan milliard zerer çeken bar şoň bilen. Kän adam şoňa goşulyşyp zerer çekdiler. Şo näme diýip oda sen wagty gelsen gelýäň orta palança pul dökýäň. Hop sen şul pul döken zadyňy kime dökdüň? Kim, tarapyň kim? Ýazgy barmy ortada? Bergi barmy ortada? Möhür barmy ortada? Aga men öldüm-da, oglan şoň şuny warys bolup-da delaýyllaryň üstüni yzarlap başarjaklamy? Şo hetde bolsa ejaza. Emma ýok bitcoiniňki-de kimiňkiligi belli däl, näformlygy belli däl. Haçan arkan boşajagy belli däl. Şeýdip arkadan boşalan köp adam boşap-da bar ahim gaty zerer çeken-de bar. Pes onda ol ärde ki hiç arkasynda döwlet ýok, ol bilkul dogry däl. Ol ärde ki arkasynda döwlet bar, şo döwletde sen ýaşap beren bolsaň, ki erteki gün saňa arka çykjak da, şeý dälmi? Şu arka çykyp biljek bolsa şonda dogry. Ýok. Çin arka çykypdyr, Iran arka çykan sen hep ýaşap ýaň, bu tugrusynda dogry däl. Bir ýaňky telegramyň gürrüňi täze çykdy hem. Bike belkul dogry däl ýani. Şonuň arkasynda kim bar, ne forum, näçede bir oýny orta salypdyr da bilýäňmi? Bu aslan ýani muň bir hiç bir wujudy haryjysy ýok bula belkul dogry däl. Derkul açyk bolýanym, şu zatlaryň hakkynda gaty ehtiyat etmeklik gerek. Bir däne ferhengi banşesi muallim Altaý babylty banşesi bolanda şi erzden içine girip poşmana bolmany näçe milliard? 5 milliard bergili Tehrana karger etip edýär. Onuň şu däne öyle bir rappada çykjaga biziň jübünden çykjak ýa gurbanyň bolaýyn. Bize beremizak, bize fetwasyny berjek. Bak bizim milletiň alanyny hoş, ýöne biz fetwamyzda awal ahyr Allahdan gorkmaly, bir zat ýetmeli ki musulman zerer çeksin. Erteki gün ahun aga sen etdiň diýip dursa men näme diýmeli oňa? Oja kyýamatyň ýakma bolýar. Biz ünde elim fetwa berseň bilýäňmi? Birini bir diýjek boluň. Nakuyna pul ýatyrmaýar, ýöne şeýdip basyp durýar. Ýa hem sizler de şeýle. Fark etmeýär-de, o-da gürrüň pul ýatyrmagyň üstünde däl. Pul-a ýok. Ha berekella göre, şu wagt şu ýaňky Telegram ile falan bazy diýýär biz. Şu dogruja gumaryň özi şi. O näme diýip? Şu hamany ferden mysal goýla. Şu wagt şu bankyň jaýzalary ne dogry däl? Hop men gorra çekjek diýip pul ýatyrýan-da. Pul ki men pulum ki? Döwlet men pulumy alyp galana ki, şeýdämi? Sen fakat bana hama ana 100 müň tümeniňe 100 milyon, 100 müň tümeniňe bir däne sen berýär diýeli fereden. Hop ne dogry däl? Gürrüň şuňsuna göre şu biziň pulumyzyň üstünden aňyrda bir ulakan peýda bolýar ola. Fereden hamana 100 milliard kümmetden manahym palan bankda şu forum seporda goýdular. Näme etjekler? Maşyn jaýza goýjaklar. Hop 100 milliard çykarypdyr. Berjek praýda bolsa näçe diýdi? Hamana bolsa 300 million. Kim peýda gördi ortada? Biziň pulumyzdan O tadan ola näme etdirler bilýän peýda görüp durlar. Şu wagt şu Telegramdaky zatlarda bar şu ortada şu wagt nagt adam goşulypdy. Hop, awala bir netije ýetjekdigi belli. Bir gürrüň. Ikilenjiden de o internet iki mesele bolýar ortada. Internet kimiň jübüsine gitýär? O gözüň ödeniyle aňyrda internet sagty bagt edigili. Ohm şu taýda şola kem peýda bolýarlar, internet sap berýärler. Muňa diýerler gomar ýani. Sen puluň beripdiň, Peýda zerer bar-da ortada, siz zerer çekýäňiz sagysyn. O kafirliň manasyny jübüsini doldurmaklykda. Men şu günlerden post goýdum ha, elbetde o postuň gapdalynda bir däne film de goýdular ki, bir Darleftaň manahym, Darlefta Gosi Sarawanyň bir mahsus bir bir guruhumyz bar WhatsApp-da, guruh zomala takassus. Şu Hanefi mezhebiniň takassusyny okuýanlar bir jamaatymyz bar-da. Oň şu tada bir zol tabadul nezer bolupdy-da. O şu tada bir kän zatdan habarymyz bolýar. Oň şu şu men bir däne story goýdum ha şeýle şeýle sertip dubum falan falany şeýle şeýle 301 zat nefer şuna zerre çekipdir diýip, şoň etejigine film de goýupdyrlar, ýöne içinde ol arhawjylarda mamçyk men goýup bilmedim, bilýäňmi? Gapdalynda bar bir däne adam kepleýär, küllen Lendeniň tarapyndan şunda ulakon zerer barlygyny parsi dilinde owadan aýdyp durlar şol ýa. O bu zatlary göwrämizi gaty çekmeklik gerek. Gadym men ýadymda da ol Gulkuistmi näme ady? Hawa. Kän ahuly da şoňa goşuldylar. Ýöne Allah men nejat, nejat berdi ýöne. Bir gün ahulyň biri geldi. Hawa, ohm ber ewýe, şu şeýle, şu şeýle, şu ewaý. Baýmany aňsatja getirip goýardy bi. Hiç zat däl. Şeýtmeli, beýtmeli, beýtmeli pul gelýär, ondan oňa, ondan oňa 6 nefer, 12 nefer zenjire dogurlaýan bir zat, elle näme baýyk goýan. Şeýlem hawa bolýar. O men adatym başdan yskara okaýan-da. O iki rekat yskara okyp, ýa Allah sen bilýäň, men bilemok diýip dogam etdim. Külli men ýadymdan çykdy şo külli. Äslen malahym külli ýadymdan çykardylar. Soram näsene ahundan weşkes boldy ýöne şoň üstünden. Şuny ýalak malahym ulasa bir geler geçerlerde da o kafirler oturan ýerinden maňa saňa ýürek agymapdyr ogluň. Ola wala ol öz jübütiniň pikirinde de şeýle. Hop, jan hawa dükana. Hawa. Hawada daň atandan soňram ta gün dogýança diňe 3 namaz okyp bolýar. Bir ertir namaz 2 rekat sünneti, bir de ertir namaz 2 rekat parzy, bir de kazaň bolsa alyp bolýar. Kazany 2 rekat farzdan soňra alyp. Fark etmeýär. Çe ertir namazdan haman sen ir turup dursun da. Ferezen diýeýler, şo üç ýarymda daň atýar diýeli. Hop, namaz dörtden on daga geçýänçä durýar diýeli. Sen üç ýarymda turan on daga hek kyldyň, ta dörde çenli kazaňy aldyň, on daga sünnetiňi okydyň, gidip mesjide gitdiň. Ýöne, göze şu üç namaz diýende bir mana bar-da, daň atandan, göze keme urlaýan, göze, daň atandan ta gün dogýança diňe üç namaz dogry. Ertir namaz iki rekat sünneti, iki rekat parzy, kazaňy al. Ýa ertir namazdan öňçä al, ýa soňra al. O hem näme mana bar, başga namaz näme bar? Tehiýetül mesjid-de bar-da. Sen şu sünnetiňi öýde okyp dursuň, mesjide barýaň. Ymam dehin durmagyna 5 daga wagt bar. Tehiýetül mesjid okymak dogrumy? Dogry. Şu taýda fakat şiýaň üç namaz dogry. Galan namazlar dogry däl ýene hawa. Şöyle. Hop. Gaçjakmy? Bolýar inşallah. Başga has soragyňyz barmy? Soragyňyz bolmasa gürrüň tökedäýin. Abla bir bir kasy bar da bilýäňmi? 50 million jens alýar. Bulan jens 50 million tamam bolýar bilýäňmi? Şony indi bar üç aý gürrüň etýärler. Nesiýe. Nesiýe bar. Üç aýdan üçin kaý bermeliler. Indi şo da üç aý üç ýyl ötdi ýöne üstüne çekilýär, üstüne çekilýär. O näce? Nuzul ýa nuzul ýa? Hawada sorag şuň üstüne bir musulman doganymyz gelipdir hamana şu üç-dört däne mobaýl diýilla, ýa üç-dört tane goýun diý, haýsy bir jensi 50 million bolupdyr diýilla. Nesýe berýä 3 aýa ýa 6 aýa hamana näçe 75 milliona. Hop tarap bermeli wagty bermeýä. Am näme etmeli ştada? O tarap näme etýär? Dogry üstüne çekdirýär diýýär-de. Ama her aýna ondan sen palança ber. Her hamana aýny maňa üstüne palança derset getirip bermeli. Bu dogruja rebaň özi. Bir aslen dogry däl. Näme etmeli? Etmeli şu wada eger bazarda teberrum üçden biri galsa hamana yüzde yüzde de yek sebum galsa Hamana ýyksabam näme bolýar? He? Hama, hama ýa misal urjak goýanda, hamana şu kitap mislik näçe hamana 100 müň tümen. Galypdyr gyýmaty 133-e barypdyr. Beter galdy any bilýäňmi? Indi biziň İranymyzdaki bu 100-e, gümenim 300-e galdym näme? Şeýle dämi? Biziňki ki ugur çaşyrdy. O zaman da şon ýalak eger ondan bärde bolsa ejada ýok. Şo kadar teberrum tapylsa, üçden bir teberrum bahaçylyk üstüne köpelse, şonda näme etmeli? Ama 3 ay bermän ýa, 4 ay bermän ýa, 1 ýyl bermän ýa, 2 ýyl bermän ýa. Om oturşman aý falan, meň pulum şo wagt aman 75 millionly, hop bas 75 millionyňa, o wagt men saňa 3 tane mobaýl berdim, indi bir tane mobaýl üçin akdym la. Ferezem misal urýanda näme etmeli? Oňuşmaly. Ama sen gel sen de jobran et. Sen beribilmediň a kabul, sen bet getirdiň kabul. Sen maňa jobran et. Oňuşmaly la bir zada. Oňuşmaýa. Näme etmeli onda? Onda şol 75 milliona 3 ýyl mundan owalky muamala bolupdyr ýa 2 ýyl mundan muamala bolupdyr. Şol mukdar 75 milliona näçe gerem gyzyl düşýär? Şo wagt. Şol mukdar geremiň şu wagt barahym gyzylynyň puluny bermeli. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? 75 gereme şo wagtda hamana 5 gerem gyzyl düşýän bolsa, onda gyzyl bahalatly andy. Ýene şo 5 gerem pul näçe? Hamana 200 million diýildi. Hereden diýende, şony berip-de, şo puluna tawuşma bolýar ýani. Elbetde bu gürrüň bar ahim bir mamlaň gürrüňde garda o gürrüň ýok ýani. Sen birine gard berýäň, şoň gard bir mänewi bir sogap diýip edilýän zatda. Gard berýäň, Hudaý üçin berýäň. O dige tarap berenak. Alty aý, bir ýyl, iki ýyl geçýär, berenak. Oň üstüne palan ber diýmeklik dogry däl. Elbetde tarap özünden özi bilip bar, ahim palanca me, bula 100 millionyň, bu da menden saňa hediýe diýip kepsi gurmasy berse, onda müşkil ýok, alamaly ýani. Hawptada bir kenizliň hakynda sorapdyrlar bilýäňmi? Kenizle, kenizle, keniz bolanda hop şi, Huda Huda tarap bendelerde. Dogry haman jeňde urşupdyrlar, garşy durupdyrlar. Oşa suratynda baraky musulmanlaryň eline düşüpdirler. Şu denany da, şu denany, heýwan ady, ynsan da şu. Şu da Hudaýyň bendesi da şu. Şuny getirip de sen ýamaşadan başga birine çatmaklyk, Jynsy gatnaşykda zatda şuň maňa istifade etmek ejazet bermekligiň näme manasy bar diýýär-de. Yslam bilen şu mansuh bolmady diýipdir-de. Dikkat ediň öde. Awala kenizçiligi din yslam getiren. Nursenjan on beýlesine çek-de dogurla. Ajagaz bar abi maşallah, bereçek, berekella boldy. Özi geler. Geler özi hawa, daýawdyr. Maşallah. Onda şoňa satyp ber. Indi geler. Bu da özüne göre düzgüni bar. Bir sagat bolanda gürrüň tapýar. O da kenizçiligiň hakynda öňçe bilmez zadymyz şu. Şu din yslamyň döreden zady de. Yslamdan öňçe barmyşdyk. Yslam dinimiz gelende kenizçilik, hawa kenizçilik ediň, kafirler keniz alyň diýip yslamyň döreden zady de, yslamdan öňçe barmyşdyk. Hop yslam gelipdir dinimiz şu kenizçilik diýen gürrüňe hel edipdir. Bir bernama, bir düzgün, bir program gurupdyrlar, şu kenizçilik bara-bara aýrylyp gitsin. Ne yaparım? Peygamber Aleyhisselam kän tabşyrypdyr şoňa. Azat edilmekligine sogap. Adam öldürseň, kakyp bir zat edip hata, falança keniz azat etmeli. Ýene bir zat etmeli. Kän bir bahanalar goýlupdyr. Şo taýda ýuwaş-ýuwaş yslamda kenizçilige sowrup gidipdir küllen, bilýäňmi? Emma eger şuňkuny gursak kafirler bilen, hop. Şuňkuny gursak şeýle, ýene keniz alma bolýar-da. Amma şo Ysraýyly näle kem dugulla. Awala şuna diýen bolsa bir memleket bilen biz gurşmasak musulmançylykda, hol aňyrdaky ýatanlar bar. Olar bilen kenizçilik edilen akşy bärde dogry garşy durup, her erkek bilen bile üýşüp, şu garşy durýanlar bardy, hakda şol şäher bolup, bir zat bolup, hemmesi arkalaşyp, şolary keniz alynýar, gulam alynýar o erkeklerini. Hop geldik birden hemen ferden Fransa bilen uruşdyk. Burada da var bir ulakon şäher bolup musulmançylyk bilen iki tarapda gyrhagyr, gyrhagyr ahyr musulmanlar aldylar bulary. Hamana diýeli 5000 däne heleý, 5000 däne erkegi aldyk indi ellerinden. Keniz aldyk, külli basyp aldyk da. Hop sadaşlar näme etmeli? Musulmançylykda şuna bir ýol goýlupdyr. Şunu näme etmeli? Etmeli şey göre eger eger ne näçe ýol bar da hop. Heleýler jüdägäne zyndan salyp goýaýly, erkekler jüdägäne. Hop, çürüjek da şeyden. Küllen pujyjakla. Hem heleýle, hem erkekle. Näme diýil onda? Işde diýilmi? Bigari. Hop, bu da zulum da. Hop, azat edeýlimi? Azat etsek muňa doganlaryň gardaşlaryny biz jeňde öldürdik. Ular ganly duşmanyň. Hop, bu da dogry däde. Näme diýil onda? Yslam gödeş tada ýol görkezipdir. Şula azat bolýar ýolda geljekde ýöne ýola goýupdyrlar. Ne form agajan getiripdirler? Taksim edipdirler musulmanlaryň arasyna. Taksim edilenden pygamberimiz tabşyrypdyr. Öz iýeniňden iýersiňiz, iýdirersiňiz, öz içeniňden içdirersiňiz, öz geýeniňden geýdirersiňiz diýipdir. Şu tabşyrypdyr şolara. Hoşlaň arasynda biri kärger, herfesi bar, ahengeridir, neçjarydyr. O mukatep diýilýär. Başlygyna diýýär, men saňa diýip 5 million berjek diýýär. 5 million getirseň azat diýýär oňa. Şeýdip azat bolýar. Oşa dogrusynda Şolaň ellerinde ýaşap geldi musulmanlaryň elinde. Hop, ýaşamakdan maksat näme? Şuny getirip musulmanlaryň ellerine paýladyk. Näme üçin? Şular musulmançylygy görsün. Dehreti görsün. Bulara Hudaý imany ýok. Dehreti görsün, namazy görsün, Kurany görsün, şerigaty görsün, yslam bilen aşna bolsun, aga musulman bolsun da ebedi cennete girsinler. Maksat şol ýani. Hop, indi ýaňky baraýly jinsi gatnaşyga. Hop meger jynsy gatnaşyk meger näme? Heýulamy? Aždarhamy näme? Aga erkege de gerek, heleýe de gerek. Dawa näme ýaňsyn Hop şu zenana-da meger şu höwes ýokmy? 25-30 ýaşyndaky şunu şu durşunda dul saklasaň gowmy ýa ýok? Şuňa bir serpena tapsaň gowmy? Näme etme şuny? Ýöne öýde ýaşap bersinmi? Yslam görüp dur agajan, şuňda niýazy bar, muňda niýazy bar. O keniz bilen kenize çatsaň bolýar. Öýlendirseň bolýar. Ha, odam hop jynsy gatnaşyk boldum hawa. Zenana keniz gewreli boldum hawa. Oglan dünýä geldim hawa azat bolýar hot hot ödi. O muwalet diýýär-de, o da yslam bir ýol goýupdyr da. Emma sen şu wagt näme kim Arak we Iran jeňi boldy. Esirler näme etdi? Zyndan oklap çürtli dämi? Gelenlerine bak köpüň dişi döküldi ýani. Biri büküldi, inçelip, horlanyp. Nagadar horluk çekipdirler bilýäňmi? Amma çok bolýanyň sözüň gysgasy, kenizi yslam döredenak, yslamdan öňçä badat, yslam bir düzgün düzüpdir, gelipdir şuny hal edipdir, şu gün kony ýamaşadan biz kenizi alsak, Gulam alsak, eýni ýene-de bir ýol bar yslamda ki, şola hakyky azady ýetsinler, musulman bolsunlar. Goşa suratynda baraň ýamaşadan bir ýaşaýşy ýetsinler, şeýdemi? Şondan bir başga bir zat da. Ondan kafirler şoň üstüne bitir manor berýärler da, jinsi gatnaşyk falany biwajdan öz namyslaryny hyýaban döküp goýupdyrlar. O dükan gurup goýupdyrlar. O özleriňkä hiç kim zat diýmeli. Bu seň öýüň düýbüne gelip ýa seni iýmeli, içmeli, ýatmaly, turmaly muňa hiç zat diýmeli. Hi. O oňda biri o Kuranda Hudaý Taala Kuranda meýdan jeňde öldüriň diýipdir diýýär. Näme näme meýdan jeňde näme çykyp barýar näme näme. Meýdan jeňe barsaň öldürme bolar da näme başga näme eden meýdan jeňde. Şofarym da. Hop bolşdumy? Hop jazakumullah. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh.